Assalamu alaikum. Asmana nurly, bagıtdan barly. Gahryman arkadagly ferdaly ýurtda ýaşaýan mehriban adamlar, gadyrly aýdymsat öýçüler we diňmeýçiler. Bugün Bagyt Video Studiýasynyň hemaýet etmeginde, Mahmud Estrada ansamblynyň sadanlaryny getmeginde, Bekilli aýdymşymyz Parahat Nurýagdyýewiň ýerine ýetirmeginde jany tezde odan aýdymlar dowam eder. Şunu ýetmeşigimizde ýene bir bellemel zadymyz Türkmenistanyň halk ýazgysy Berdinazar Hudaýnazarowyň şeýlegem döwürde şahyrbydyn sözlerini ilkinjigedek jany tezde ýaglanýar. Berdinazar Hudaýnazarowyň 18 ýaşym. Geley dünýä bu töwdany oňlasaň senin bilen alys çalyş edegin. Sene garyp ýaşlygymy gaýdyp ber. Men bar paýlygymy saňa bagş edegin. 70 ýylda der taşyplar gadanyn syýlyk serpaýlarym seninki bolsun. Üstüne kiýişta talap etmäýin. Diňe 18 ýaş meninki bolsun. Geley dünya bu sevdany oňlasaň senin bilen alışşanyş edin. Diňe garyp ýaşlygymy gaýdyp ber. Men baýlygymy saňa bagş edin. Diňe garyp ýaşlygymy gaýdyp ber. Men baýlygymy saňa bagş edin. 70 ýylda der taşyplar gadanyn syýlyk serpaýlarym seninki bolsun. Üstüne hiç talap etmeýin. Diňe 18 ýaş meninki bolsun. Üstüne hiç talap etmeýin. Diňe 18 ýaş meninki bolsun. Gatbar gatbar